Hani gittik onunla? 20 metre oturumdan Amerika Boğaz Üniversitesi'ne gittim. Asıl şeyde oluştu. Şu kameradan doğru mu bu? Şurası zaten İstiklası ikinci yılmışlar. Harvard'da PhD doktorunda okumak. Toyful IBC yüzlerine koymadım. Misal, Waldorf Üniversitesi'nde okanda uğradı. Dekanın sanığına her tapkır deneyal girdin mi? Cevabından ecema bu ufakta yönetimi buluyorum. Şeyde botanika alırım. Ben ya bak az farklı olan bırakın. Gerçekten size getirmeni şu tapamı kim okuştu oluyor. Oranı çok hızlı bakın. Dul tarımı, kızarımı, kokluğumu. Excel'da falan alıyorlar. Yani sıfırdan kalkıp şöyle o kalkıdan giydim. Benim bir yere Aslan. Assalamu alaykum hormatly tomoshabchilar. Stüdyoga qadam gepleşen nowatda sanyny yazga başlayas. Bugün mehmanymız Cennet Hoca Nazarov bilen bugün Amerika Birleşmiş Ştatlarynda okuw mümkinçilikleri barada, scholarship barada, ýaşaýyş mümkinçilikleri barada söhbetdeş bolar. Cennet, ilkin özüňi tanıştyrar. Salam, meni öz programmada aldyňyz üçin köp sag bolun. Ören şart bir ýerde bolmap. Aýtýanlaryk, meniň adym Cennet. Men 7 ýyl bar Amerikada ýaşaýar. Arasynda türkmenistanyň Hertomot diýen ýarak. 20 mektep otarymy soňra men Amerika Waldorf Üniversitesi'ne girdim. Döwlet stipendiyali, yani muht okumak bana bir şans berdi. Waldorf Üniversitesi'ne otarymy soň men 2 ýyl National Hospital'da research technician işledim ve bir neçe ilmi işlemi publish etdim, yani publikasiýa çykardım. Sonra Harvard Üniversitesi'ne doktorantura programmasyna anketam uğratdım ve bir ýylyň dowamında anketam reddedildi, interview geçirildi. Soň baktım şuda Harvard'a gittim ve şu Sincerdan Institute'da ikinci ýylyma başlaýarym. Onu şunu diýip bilýäs-de, Türkmenistanyň adaty bar, orta mektebiň uçurumy Amerikanyň awraly universitetlerine, Waldorf Üniversitesi ya da Harvard Üniversitesi'ne girmene arkaň mümkinçiligi bar-da. Bizim matematikamiz Amerikanyň matematikasyny deňişdirende has şuňra öwrenilýärdi. Yurdumuza gelen professorlar vardı. Bize diye Türkmenistan'dan ya da şu Orta Asya yurtlarından ya matematika muallimleri gerek diye. O aramızdan Cennet Amerika baran vakti bir çeken kıyınçılıkları öğrenişmekte, adaptasiyada baştan geçirenler bolandır. Hawa baştan geçirmeler boldy. Men mektepde öğrendim. Flex programmasyon çalışýardym. Amerikaga gidip geldim. Ýa şonda da Waldorf Üniversitesinde baranda gatty soğuk kışlar boldy. Kış 10 aýda dowam etýär. Bu baryan ştatyna göre hava şertlerinde de taýarlyk bolmaly. Hawa Amerika gatty bolan üçin hawa her ýerde bir kere. Ne Cennet diýär da öň Flex bilen bolup gördüm Amerikada diýär. Hiç gidip görmeden o Flex'i her gün bas çup duranok da o ýylda da az adam alýar. Ýöne adaty bir okuwçy gidip bilýärmi? Näçe okuwçy taýinladım Amerika girmek üçin. Esasat şu 2 egzamin bar. Şolardan gowy baha bilseň, stipendiýalary, başga ýerlerde ýolun gowy açylýar. Şoňadan biri TOEFL, ýani ingliz dilini barlaýar. İngliz dilini sen näme Harvard diyecek olsan TOEFL IBC yüzlerini yukarı olmalı. Top 50 üniversitede girecek olsan TOEFL IBC olsuna yakın olmalı. Top 50 diyeyim de Amerika'nın yukarı 50 üniversitede diyecek olsan. Ondan TOEFL'ın daşarı mektep okuşları SAT diyen egzaminler var. SAT 2 bölümden var. Birinci bölümü İngiliz dili, ikinci bölümü matematik. İngiliz dilisi adacak çeşitlilik gelýär. Gowy taýlansa okuwçy gorak bahalar biler. Indi men 7-nji sınıf okuwçy Türkmenistanda islenip etrapda islenip şäherde. Meniň maksadym Harvardda PhD doktorantura okumak. Men 7-nji sınıfdan başlap etmeli işlem näme? Hawa ene seredin, siz doktorantura näme urdu okasyny delýär. Diýeli sizinki biologiýadymmy? Hawa biologiýa urna men. Bala, bolsara. 7-nji sınıf bolsam intakena mektep oturman 5 ýylyň bar. Men ören gowy ingliz dilini we biologiýany çuňur öwrenip başladym. Men özüm biologiýadan olimpiadalara gatnaşdym. Şeýle taşlanıp köp biologiýany okudym. Köp okan diýeniňiz näle? Saat gününe näçe saat? 3 saat, 5 saat. Adından hep de şu 10 saat din biologiýa sarf etseňiz, mektep oturançaňyz siz genetika, immunologiýa şabatlary düşünmende 10-11-nji klasda TOEFL SAT egzaminleri alıp 11-nji okunç klasda üniversitetlere anket taşıp başlaýar. Soň maýda mektep oturýan, soňra viza ýerem we August'ta Amerika uçuşanda sapaklarda August'ta başlıyor. 11. klas TOEFL egzaminasam, 10. klasda ben SAT egzaminini alardım. Ya da 10 TOEFL atam, 11'de SAT'ini alardım. Ve daşının köftatlar etmeli. Dene biologiya ile matematika okap, gowy stipendiýalar alıp bolmaýar. Meýletinçilik işleri var. Hawa jemgyýetde peýdaly bir okuwçy bolmaly. Daşlar öýdi biologiýany okudyp biler. Ýüztýanlar kanda meýletinçilik edip bolýarmy siziň romaňyzda?
Maňa 10 saat meýetinçilik gerek, 50 saat meýetinçilik gerek diýip men düşünenim Amerikan jemgyýeti, Amerikan uniwersitetleri şu zatlara ähmiýet berýän bolmaly. Hawa. Başda adyň soralýar, ýaşyň, häzmet oturdum, bakalan. Ondan soň endi ýa-ni siz essay ýazmaly, düzmeýärmi? Näme üçin şu uniwersitetde okasyň? Näme üçin sen biologiýa okasyň? Näme şu soralary? Tämin biologiýany gowaran diýip ýetirip. Ýöne köýde jogap berip. Hawa, täze hemme şu biologiýany gowaran. Saýlanmaly açyk. Hawa. Senin özüňiň şahsy hekaýaňyz bolmaly da. Şundan 7-nji klasda belki siz bir ütköşük bulup ogulasan, nädip balarlar ondan nektar alýar, şolatlar sizin saatyanlar ýa-da Kanitsat kuransaňyz we şotaýda rentgen maşyna görüp, "Wow, bu maşyna näde işleýär?" diýip soraýarym. Her bir zadyň bir başlangyç, dören, wagt bolmaly we şondan ýygydarlyk görkezmek. Men TOEFL ýylda näçe tapşyrylýar? SAT. Hawa. Näçe tapşyrylýar? Proseduralar nähili? Töregine biraz kynçylyk çekilýär. Bir näçe ýylda TOEFL hem SAT egzamenler. Böyle iki egzamenler Amerikansk mekdepde taşyrylýar. Aşgabat halkara mektebinde. Edilet hawa şotaýda ýylyň dawyna adydan 4 ýa-da 5 ýylda şu egzamenler berilip durýar. Siz bir ay, 2 ay öňünden egzamene ýazylýar. Egzamene ýazylýan wagtyňyz halkara mektebde saýlanmaly. Website. Sonsuda avtomatik şotaýda ýerselýär. Egzamene pasport bilen brownyňyzy çykaryp berýäňiz. Pulyny online tölenýär. Bank ulgamlarynyň işleşmeli ýerleri bolýar. Hawa. Endi men netijelerini aldym. Netijeden hakawat gelýär. Ýönen takmin skolarshipi girme ama men bular bilen bir hatarda resmi nama tapşyrmadım. Hawa, endi seride siz 10-njy klasda her egzamen aldyňyz. Netijelerinden siz satisfied, siz kanaat berýär. Hawa. Yani endi siz bahalaňyza görä list diýär. Haýsy uniwersitetleri bilen taşyp bilen, haýsy uniwersitetde stipendiýa tutma şansy. Admission statistics, right? Şoňa barýaňyz, görýäňiz, ne, men 1550 SAT-den men şu balla alan şu Cornell Üniversitede 60% okuwçy ýerýän eken. Ana 5% 60 bilýärmi? Excel'de pol organizasiýa etýän şotamyz. Şoň üçin bir ýyl gerekdi. Men onu mektep derslerinin özleştirmekden daşarım. Analitik okuyum olmalı, kurumçuluk okuyum olmalı, injinerlik okuyum olmalı. Hatta ýa-da Excel'de şonu birinji e-mailimi yazdım, ikinji e-mailimi yazmadım, bundan jogap geldi diýip şol okuyumam östürmelilermi? Hawa. Amerikada uniwersitet taşyjak bolsa admission fee tölemer, application fee. Application fee gıtsatda 60-70 dolar arasında kalan üniversitelerde $100 olabilir. Onu üniversiteler köplen berýärler. Diýerler, "Bolany şu essay jogap ber, biz sana application fee code uratýar." Şu kod ýalyň diýip pultyrmady. Tomoşaşylaryň bilmeli zatda şu taýda. Kabul edildiğimiz barada resmi hat gelýärmi, e-mail gelýärmi, ýol çykdyjdan özümüz tölemeli. Näil variantlar bar? Seredin. Eger early decision bolsa restrictive, ýani diňe şu üniversitede taşyp bilen girsen 100% şoň gitmeli. Ýa-da early action bolsa, bir näçe üniversiteler taşyp bilen, ýa-da regular decision bar. Regular decision şu dekabr ýanwarda bolýar. Näçe ir taşyrsan, şonça da şansyn kem, täze admissions rolling based demek. Gelip duran wagtynda saýlanylýar-da. Başda ýylyň başynda hemme yer boş. Zakar etmedi, o 60% doğru. Yani senin admission şansın 40. Monthly allowance berýänler ammy? Hawa, onan berýänler bar. Hatta az ondan stipendiýalar ýöne bar hawa. Sonra bir tane stipendiýalar ama diýelim, şunu aýtyp geçýäs mene. 90% stipendiýa berilse de, ýöne şu 10% siz töläp bilen. Ýene nämetler? Ýene admissions office email ýazmaly. Talam, men plany, ören minnettar şu stipendiýany beremede. Ýöne şu 10% maňa gymmat täbi. Men şonu töläp bilen bak. Eň atan $76,000 ýyllyk aýlyk pes bolsa, 100% need-based scholarship berilýär. Ýani sen okuwma otolýar, köpünçe ýaşaýan, даже öýüňe çylym otolýar. Men beýleki mihmanlardan soran, sizden hem soraýyn. Okuwun gapdalynan işlemene wagt, energiýa, ıskym galýarmy? Golsara, sentýabrda garýanda hemme gowy işlerim eýýär. Şu ýylyň aprelinde uje taýlanylýar. Ýani ikinji ýyl okuwçylaryň uje tem birinji ýyl wagtyň aprelde anketa taşyrýar. Competitive ýani bäýt işler nähilek, olar anlady işler. Ýani kitapxana edilet.
Kitapxanada men hem işlep gördüm. Edersen, birinci prosta kitapxana için kömekçisi bolýardy. İkinci ýerim akşam kitapxanaçy bolýardy. Yani akşam kitapxana polny mentor etýärdi. Hedirlik sen öz kömekçilerini oýnaýsan prosta oturup işini bermeli. Şol bölümde men özüm işlep gördüm. Doğru ütköşük zat bolanok, ýöne wagtyň gyzykly peýdaly geçýär. Ya onun hem täze kitap çykdy biz birinci göredik-de. Sizin adınız kän görýärdi? Waldorfda bizim National Cover Partarynda da sizin adınız bir kere çykdy. Yani Waldorf Üniversitetinde dekanyň sanawyna giren türkmen talipler diýip bir ýerde habaram var. Onu sizin adınız geçe şotaýda ulu awray bilen türkmen talipleri bilim alýanyny görüp buýsam şöyle özümizden şu maglumat var. Amerikada sapaklar gatyp kyn esasen şu biologiýa STEM öwrenmeli okasa. Yani kamal imkan, yani tutorlar var, üniversiteden öğrendim. Mesela biyoloji sapağının general biology, umum biyoloji. İndiki eğer şu sapağa oturmasanız, profesör size gelsen şu sapağın kömekçisi oluyor, okulçu okuttu. Yani ben şu nerede sapaklar okuttum. Men STEM dedim, STEM ne bilen? Hava STEM demek böyle Science, Technology, Engineering, Math, teknoloji ürünlerini öğrenilen. Üniversitede oturanda OPC'de bir programa taşıyan. Her kim bir yıl vize sponsorsu işime şansı var. Amerikan üniversitesinde oturamasa, öz sayılarını okan urmacı. Ama STEM oturamasa, STEAM'de STEM, onda 3 yıl işim var, şansı var. Men fikrimçe Amerika böyle öyle imigrantların aslında dönem hak olan için tolerans katı yukarı. Men fikrimçe US'de, Avrupa'nın deniştirende tolerans to foreigners, yani şu dışarı yurttan gelenlere katı yukarı. Eğer siz Amerikan hakklarında da yine bir Türkmen oturamasa, o da düşünsün deyip, hava beni İngilizce gurlardım. Ya da 3 yılın bilen dilini gurlardım. Şimdi öz durmuşumdan yadımda kalmakta, mesela tarih olup bitmekle, men yani bak az farklı öğrenmeliyken, onu Türkmen Milliyetçi almalıyken, mesela 99'a gidemizde Türkmen harları var, Türkmen atları var, kitaplar, bozuk. Şol atları akıtmalıyken deyip, ben birinci yılımda Ahmet Çeken'de atlam var. Ne maksatlar veriyem? Hava, doğru. Neler tayak oraya. Mesela gitmek kadar ayetler prezentasiya taýlan diýdiler, öz ýurduňyz barada, şäheriniz barada we hokman bir ilişleri ýa-da şu Türkmen daptaryna akdyňlar. Üniversitede prezentasiýam bardy, ýa-da tahyýaçylara gitdim, arajalar, Amerikanlar arajalar gatowýardyr, diýýüm bilen eden arajalar ýa-da ýöne şu keseje haly çykdylar, şonlar zatlar. Amerika gidecek olsam, viza ne yapmalı, çağırıyor, ne bu 100% spensiyonsanız, prosto şu gelen kart ve zagran pasportundan bariyalınız, vize verilýär. Ondan appointment alıp, almalı hokman, ondan application dolduran, kıyınlar ve şu dolduran, sonra appointment eden aşk var takı, vize, US Embassy, vize konsulatına hava. Eğer stipend almak bolsaňyz diýelim, ya 80% stipend tutamasan, şogalan 20% siz görkezmeli. Ola vizamı aldım, hem resmini aldım. Nireden uçmalı, ne variantlar? Aha, tereden inme Boston'dan, Amerikanın bu tarafına olmak da Türkmenistan'a yakınrak. Türkmenistan'dan İstanbul için, Trezge ve Denizli'den İstanbul'dan Boston İstanbul'a 9 saatte, İstanbul Boston'a da 10 saatte var ya da cemi İstanbul'a varan Çamber'den 4,5 saatleri karşımda 3,5 saatleri. Şu 15 saatte var yani Amerika. Şimdi bir dinleyicilerimize şurada aydılman kalanıyor, bilseler olur diyen. Hava, resurs katıken Türkmenistan'da bir neçe yerlerde mağdur İngiliz dilinde uğramak bolýar. Viza, son vakti, ya kıyın sorular soruyorlar, misal diyelim ben üniversitede de kurs merkezine gidecek oldum. Hava, sormaklar mümkün tabi, non-immigrant viza var, variantı, non-immigrant, ne-immigrasyonla viza. Yani şu konsul belki de siz ilgili durumlarsan diye fikir etmiyorum. Şu anketten dolduranda sonunda soruyor. Yani öyle doldurdum mu ya? Başlıyor doldurmuş anketten doldurda soruyor. Sonra ben bir yerin kömeğini alamazsam, kömeğini alın deyip yazmadım. Ben fikrimce şöyle konsul öyle doğru ve tam cevap vererek hava. Cennet, men fikrimce alıp olacak emme malumatlar alıp kat diyen. Köp sağ olsun aydan gepleşe rastlaşan için şöyle malumatlar bizim tomoşaşlarımıza peyda bolur dep umid edýär. Siz aşgabatda görenler şart, online görüşlerim boldu. Net bir saý sebäp bilen bäýärde gördük. Degenýär, dünýäniň naýbaşy üniversitetleriniň biri bolan Harvardda, onu doktorantura, uğur boýunça scholar bolup bermede degenýär. Siz işinizi üstünde artdyryňyz, köp sağ olun. Sağ olun, sizlerden tanışan öğrençler. Şu mümkünçilikler için köp sağ olun. Näçe Türkmen okuwçy hökümet bildim. Näçe Türkmen halky türlü ýerlerde okap bilen ilmide kömek etdirse beni begendirýärler. Şoň üçin şu mümkünçilikler için size de köp sağ olun. Köp sağ olun. Sağ olun.